Sorag şi, bir ýanan adamyň jynazasy näform bolýar diýipdir-de. Bir adam näme bolýar, Allatagala gorsyn, ýanýar. Maşyn çakyşyp ýanýar, hulasa öý göçüp ot alyp ýanýar. Şo ýanan adamyň näçe ýagdaýy bolýar. Bir-ä şu ýanypdyr-da, ýanypdyr ýöne ýanypdy barha muny ýuwup bolýar. Ýuwup bolýar bolsa eýni bärki adam ýalak şol adamy ýuwga salyp-da, ýuwup-da, kefenläp-de, jynaza okyp-da jaýlamak gerek. Käte muny ýok, ýuwar ýanak de. Emma ony külden ýanypdyr, elle birden gopýar. Muňa näme etmeli? Muňa şopaga şu ýatan ýerine köýneklerini çykarmaklyk mümkin däl nagadarlarynyň. Ýanypdyr, külden ýapyşypdyr. Şo durşuna suw guýmaly üstünden bir. Oň kefeni jaýlakanynda, jynaza okaýakamda gömmeli. Nagadardan öle külüň kül bolýar. Sen süňk-da, ýanypdyr, gargawra bolupdyr. Etde-etden hiç zat ýok. Olar-da şo suratynda ýaňky Kefene sal akanjyk oňa suw guýmak-da gerek ýaýan. Kefene sal akanjyk suratynda jynaza okaýakanjykda şu suratynda olary gömmeklik Haja ki men kitaplaryny okyp ýadymda bar. Şu suratynda şolary şu suratynda gabrystana jaýlamaklyk gerek.